Paytaht Aşgabatyň 380 kilometr töweregi günnogoruna ýerleşýän Marynyň müňlerçe ýyllyk taryhy bar. Munyň şeýledigine taryh çeşmeleri we arheolog tapyndylar güwe geçýär. Mary sözüniň gelip çykyşy we manysy barada dürli çaklamalar bar. Müňýylliklardan gödbaş alýan gadymy merw taryhyň dürli döwürlerine Mowru, Margiana, Mark, Marguş, Maru, Maru şahu jahan we maratlandyryldy. Arheolog tapyndylar merwiň töweregine miladydan 6000 ýyl ýaşy iş alamatlarynyň bolanyny görkezýär. Merw ýerki çeşmelerde ilkinji gedek Zoroastrizm ýagny Zaratustroçuluk dininiň mukaddes tekstlerini Mowru ady bilen agdalýar. Zaratustroçuluk tekstlerini Sagdiana we Baktriya ýaly ýurtlar bilen birlikde kuwatly hem mukaddes Mowrunyň ýagny Marynyň ady tutulýar. Zaratustroçuluk tekstleriniň käbir bölümleri biziň eramyzdan öňkü 1-nji müňýyllygyň başlaryna düzülipdir. Mahmud Kaşgarlynyň sözleginde Mara, Merw we Şahyjan ýylýar. Alymlaryň köpüsi Marynyň adynyň gadymy saklaryň Amýurgi tiresinden gelip çykanyny çaklaýar. Käbir alymlar Mark sözüni ýaşyl meýdan diýip düşündirýär. Merw sözüni ak çakmak taş diýip terjime edýän alymlar hem bar. Ýöne muňa garşy çykýanlar Merw sözüniň pars sözlügini aýdýarlar. Taryhy ser salsak miladydan öň 6-njy asyrda Merw Achaemenidler dinastiýasynyň gol astyna geçýär. Achaemenidler dinastiýasy Merw hökm ýüreden Pars şarlyklarynyň ilkinjisidir. Biziň eramyzdan öň 4-nji asyryň aýaklaryna Aleksandr Makedonskiýiň goşunlary şol wagtlar Margu adlandyrylan Merwi ele geçirýär we onuň adyny Aleksandriýa diýip ýütgedýär. Miladydan öň 323-nji ýylda Aleksandr Makedonski aradan çykandan soňra onuň mirasçylary bolan Selevkitler döwleti Merwi agylyk edýär. Ellinist Selevkitler döwleti Merwi Antiokiýa Margiana diýip adlandyrýar. Selevkitlerden soňra Ellinist Baktriya hökümdarlary Merwde hökm ýürüdýär. Baktriyadan soňra Parfiya şalygy Merwi ele geçirýär. Parfiya şalygynyň soňra miladydan soň 3-nji asyrda Merwi Sasanylar dolandyrýar. Taryh çeşmeleri görä Sasanylar döwründe Merw Budda onuncu üçin möhüm merkezleriň birine urilýär. Şäherde ençime Budda ibadathanalary bina edilýär. Marşol döwürlerde Zaratustroçularyň, hristiýanlaryň we Buddaçylaryň agdy beýlikde ýaşaýan şäherleriniň birine urilýär. Aradan 400 ýyl töweregi wagt geçenden soňra 4 şariýarlardan ilkinji halif Omaryň başlygynyny 7-nji asyrda Maryny araplar basyp alýar. Indi onu Khorasan vilayatynyň möhüm merkezlerinden birine urýar. Musulman şalygy Maryny Günbatar Merkez Aziýa ol ýerden hem Hindistana aralaşmak üçin merkez hökmünde bolýar. Miladydan soň 8-9-10-njy asyrlarda Merw Umayyad we Abbasid halifatlarynyň, şeýle-de Tahiritler, Selefiler, Samanidler we Gaznawiler dinastiýalarynyň gol astyna bolýar. Araplaryň gol astyna wagty Merwde görnükli islam alymlary dürýär. Oğuzlaryň Kınık tiresinden bolan Seljuklar Aral deňiziniň gündoğurnaky sehralykdan Togrul begiň baş tutanlygyna göçüp 1037-nji ýylda Merwi parahat ele geçirýär. Seljuk imperiýasy 1040-njy ýylda Seljuklar bilen Gaznawlaryň arasyna häzirki Marynyň goloýunda bolan daňdanakan söwüşinden soňra esaslandyrylýar. Imperiýanyň ilkinji sultany Togrul begdir. Ol häzirki Iranyň Nişapur şäherine täze gurulan döwletiň hökümdary diýilip bolan edilýär. Onuň inisi Çagry beg Merwde galýar. Iň soňky Seljuk hökümdary Sultan Sanjaryň mawzileyi häzir Bayramali etrawyna ýerleşýär.
Seljuk imperiýasynyň gol astyny Mary altyny ýamna ýaşaýar. Dünýäniň iň iri kitaphanalary we ulama ojaklary Maryda bina edilýär. Gadymy şäher Ýüpek ýolunyň ugruny ýerleşip beýik ötüşlere şaýat bolýar. 10-njy asyr arab pars geografiýaçylary Merwi dünýäniň eneti adlandyrdylar. 12-nji asyrda Merw dünýäniň iň iri şäherleriniň biri boldy. Ýöne 13-nji asyrda has takygy 1221-nji ýylda Çingiz hanyň goşuny Merwe çolup onu ýykyp ýumurdy. Şäheri ýer bilen ýygsan etdi. Ýyllar çymyň şäher ýaşaýjysyny gurdy. Ondan soň Merw dürli döwürlerde Timuridler neweresiniň Buhara emirliginiň hemde Xiwa hanlygynyň tabinligine boldy. Ýakyn taryhyň çeşmelerine görä şäheriň türkmen ýylaty 1850-nji ýyllaryň ortalaryny Mara wazysyny gödäwçiligi doly ele geçirdi. 1884-nji ýylda Rus goşunlary gadymy Merwiň gol oýunyny häzirki Mara şäherini esaslandyrdy.